Arkadağı şehirine geçirilen davara Tiyade şehrin yolbaşı düdümlerinin vekilleri kimde Xitay Halk Respublikasyonyň Türkmenistandaky adatyn daşary we doluq tiyarly ilçeti, hem hormatly ýaşullar we köp sanly ýaşlar gatnaşdylar. Aydym sahalla çykyşlar bilen utguşkly dowam eden dawara gatnaşçylar ilki bilen Arkadağı şehriniň Abana ifadanaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň baş binasynyň eýwanynda ýaýwanlandyrylan sergin synladylar. Onu Arkadağı şehriniň häzirki zaman binagarlyk aýratynlyklaryna, şäherde ornaşdyrylan sanly ulgamyň we innovasiýon tehnologiýalarynyň netijelerine bagyşlanan durly maglumatlar, fotosuratlar görkezildi. Sergide Arkadağı şehriniň durly ugurlary boýunça munasip bolan halkary guwanamalary hemde gahrman Arkadağymyzyň we hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň zihininden nören ähmiýetli kitaplar mühim orna ýelýär. Şeýlekem bu ýerde Xitay tarapynyň wekilleriniň bölüminiň guralandygyny bellemek gerek. Abana ifadanaky Halkara Atçylyk Akademiýasyna geçirilen dawarada edilen çykyşlarda soňky ýyllarda türkmen halkynyň milli lider gahrman Arkadağymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň parazatly ýollaşylygynda üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde şäher guruluş maksatnamasynyň talaby laýyk berza edilýänligi barada aýdyldy. Bellenşi ýaly Arkadağı şäheri milli binagarlygyň öz boluşyny nutgatyna wurly. Soňra Xitay Halk Respublikasyonyň Türkmenistandaky adatyn daşary we doluq tiyarly ilçeti Siýan Naýçeýene söz berdi. Ol öňü bilen bu ähmiýetli şäheriniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilenligi üçin türkmen tarapyna öz hoşallygyny beýan etdi. Xitayň Hanşo şäheri innovasiýon tenaty ösdürmekde, häzirki zaman sanly ulgamyň we emeli aň mümkinçiliklerini işin özleşdirmekde öňde barjylan biri hataplanýar. Bu şäheriň dünýäniň durly ýurtlary bilen häzirki zaman tehnologiýalary boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürýän sanly tehnologiýa universiteti halkara giňişligine bina edilýän şäherliň derejesine baha bermek bilen meşgullanýar. Şeýlehem diplomat çykyşynyň dowamynda 2014-nji ýylda gahrman Arkadağymyzyň Hanşo şäherine bolan saparyny aýratyn guwanç bilen ýatlady. Şu saparyň çäklerine, gahrman Arkadağymyzyň geçiren gepleşikleriniň şäher ilatyna uly täsirler galdyranlygyny ýetdi. Arkadağı şäheriniň birinji tapgyrynyň durly maksatly detgallarynyň binagarlyk aýratynlyklary dünýä jemgyýetçiliginiň ýokary bahatyna munasip boldy. Muň özi ötüşliň belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurduň kuwatyny we derejesini görkezýär. İlçi Arkadağı şäheriniň Hanşo sanly tehnologiýa universitetiniň şahadatnamasyny gowşurmagyň özü üçin belent mertebe digini nykdy we Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadağı şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazowa üstünlük şahadatnamasyny gowşurdy. Şeýlehem ol Arkadağı şäheriniň ýollaşylaryny we ähli ilatyny Arkadağı akylly şäheriniň ekologiýa taýdan tapawutlanýanlygy hakyndaky üstünlük şahadatnamasy bilen gutlady. Şeýlehem maslahatyň dowamyna Arkadağı şäheriniň dolanýar şäherine üýtgetmeler giýermek hakynda Türkmenistanyň mejlisiniň degişli karary kabul edenligi barada aýdyldy. Bellenşi ýaly degişli eretminama bilen Aşgabat şäheriniň 65 hektar ýerini şu kararyň goşunlukyndaky sydga laýyklykda Arkadağı şäheriniň dolanýar şäherine geçirmek baradaky sözgü taryhy ähmiýeti eýedir. Maslahata gatnaşçylar muňşy hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyda hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadagymyda Tiyade şäheriň ähli ilatynyň adyndan alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Soňra edilen çykyşlarda Arkadağı şäherine durmuşa geçirilýän we täzeçil usullary esasy gurulýan işleriniň özüniň oňy netijesini berýänligini belledi. Muň özi ýurdumyzyň durly künjeklerini bolşy ýaly Arkadağı şäherine amala aşyrylýan innovasiýon çözgütliň şäheriň hemme taraplaryň ötüşine we adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilýänliginiň aýdyň netijesidir. Şeýlehem bu ýerde Arkadağı şäherine ýerine ýetirilýän innovasiýon tehnologiýalary hemde Tiyade şäheriň sanly ulgam üçünçiligine bagyşlanan video şekiller görkezildi. Onu şäheriň ýol düdümine degişli detgallaryna, meden durmuş maksatly binalaryna ornaşdyrylan sanly ulgam tehnologiýalarynyň netijeleri beýan edilýär. Mälim bolşy alamatly ýaşaýyş üçin ýokary derejeli şertleri özüne jemleýän we milli binagarlyk bilen häzirki zamanyň ösen tejribetiniň utgaşdyrylmagyna bina edilen Arkadağı şäherine durly ugurlar boýunça halkara derejesindäki guwanamalaň, degişli diplomlaň we şahadatnamalaň gowşurylmagy ýurdumyzda binagarlyk ýörelgeleriniň ötüşiň täze derejesine çykandygyny görkezýär. Dawaraň dowamyna edilen çykyşlarda häzirki döwürde guruluş tenaat düdümleri we beýleki ugurlar üçin hünärmenliň taýýarlanmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligi bellendi. Bu bolsa ähli ugurlar boýunça işläp taýýarlanan maksatnamalardan gelip çykan wezipeleň ýokary derejede amala aşyrylmagyna aýratyn ähmiýetlidir.
Şu maksat bilen yurdumyzyň ýaşlarynyň häzirki zamanyň täzesil ýörelýleri ugry edilýän bilim ulgamyna çuňur aralaşma babatda zerur tagalalar edilýär. Dabarada çykyş eden ýaşlar dünýä ilmini ýokary derejede özleşdirmek ugruny döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeliň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruny ähli tagalalarny gaýgyrmazaklyklaryna ananardylar. Belent uruhy betlenen aýdym sahada çykyşlarda yurdumyzyň durly ugrulary boýunça ýeten derejede arkadaş şäherini gazanlayan üstünlikler we halkymyzyň bagtyar durmuşy öz beýany tapdy. Aýdym saatlar bu ýerde guralan dabara öz bolşly bayramçylyk öwüşgünne çaýdy. Davaran ahyryna oňa atnaşylar hormatly prezidentimiň adyna ýüllenme kabul etdiler. Onu halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygyderli ýokarlanmagy, şäher guruluş maksatnamatynyň ýokary derejede ýerine ýetirme ugruna döwlet derejesine alady edilýänligi üçin hormatly prezidentimiň hemde gahrman arkadagymyza alkyş tölleri beýan edilýär.